بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. Başımızın tacı olan ustadlar, yüzleri nurli, dilleri doğali, hacıdadili, yürekleri nuru iman bilen coşup duran kıymetli, erzişli yiğit dostlarım. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etiyen taat ibadatlarınızı, Allah'ın dergahına kaldırıyan ellerinizi, etiyen doğalarınızı, evlatlarınızdan sirim, eçerinizden sirim, İsleyen hayır maksatlarınızı Huday Teala barinizden kabul edip din dünyanızı abatlıktan ayırmasın inşallah. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, yurt parahatçılığı, emniyeti, nığmat bolşılığı başımızdan ayırmasın. 25. celese Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh siretinin içinde dersleri bilen hizmetinize bir celesede Resulullah aleyhissalatu vesselam vefat edenden sonra Resulullah aleyhissalami nirde caylamalı bolunye şol caylaman cayin belli etyen Hazreti Ebu Bekir Siddiq bolye ve içinden almal dersle bilen inşallah hizmetinize yetireriz. Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh aytiye Resulullah aleyhissalatu vesselami seşemmevun, doşemmevun kuşluk vaqtta Resulullah aleyhissalam mübarek canı çıkıya. Seşemmevun Resulullah aleyhissalami sahabala yuvup, becerip, teyyarlap, salacada koyun vaqtlarına adamla, sahabala Resulullah aleyhissalatu vesselam'e guruh olaqadani enemiz Hazreti Ayşe'nin otoğuna girip namaz okuydular. Dislap erka adamla girdiler, erka adamlan hemmesi Resulullah aleyhissalam'e namaz okuydular. Resulullah aleyhissalam'e erka adamla tamam olandan sonra zinanala girdiler. Zinanalardan sonra hatta oğlancıkları da Resulullah aleyhissalam'ın yanına eltip Resulullah aleyhissalam'ın başucuna koyupdurlar. Resulullah aleyhissalam'e belli bir adam imam molaqadani hemmesi üyüşüp bir cenaza çıkılmaya. Son adam kän molansan her kim girecek, her kim Resulullah aleyhissalam'ın yanına hayır doğa edecek, Resulullah aleyhissalam'ın yanına özü baracak. Şeyittirip bir belli adam molaqadani izine da cemaat üyüp cenaza namaz okulmaya. Guruh girakadani evunça deslap adamla sahabala sonram zinanala hatta oğlancıkları da salıptırla mübarek Resulullah aleyhissalam'ı ahirki vedai yanına girmeklige. Hazreti Mahtumun İşan nagat avadan aytiye ne gevher sen yok kıymatın, ne gevher sen yok kıymatın, cahanı tutmuş himmetin, durmaz yad eder ummatın, dağda düzde çölle seni. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammed. Sonram sahabala ihtilaflı bollular diye Hazreti İbn Abbas sahabalar Resulullah aleyhissalam'ın mübarek kabrini nirde kazmalı, nirde caylanmalı diyaqıdan sahabalar ihtilaflı bollular. Bir tofor sahabalar edipdirler Resulullah aleyhissalam şu öz mescidinde caylamalı, defnedilmeli. Bir tofor sahabalar edipdirler yo mescidi de Baqiye sahabalarının yanına kabristanı Baqiye eltmeli, sahabalarının arasında Resulullah aleyhissalam caylanmalı deyip sahabalar ihtilaflı olup tuttu. Şolan arasında Ebu Bekir Siddiq aytti, Semi'tu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem şey'en ma nesitu. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aydıptır, men özüm Resulullah aleyhissalam'dan bir kefi eşittim, şonu undamak deyiptir. Resulullah aleyhissalam'ın öz tavşıran zadı şey.
O da ma qabadallahu nebiyyen illa fil mevzi'illezî yuhibbu en yudfene fih. Ravahu Tirmizi rahimahullah. Resulullah aleyhisselam öz aytdy dipdir Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Hudaý Taala hiç bir peýgamberin ruhuny qabz etýän nädir? Meger Hudaý Taala şol özü defnedilmegi gawwarýan jaýda peýgamberlaryň ruhlaryny qabz etýär diýip men eşitdim dipdir Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Yani her peýgamber nirde ruhu qabz bolsa, Hudaý Taala şo taada jaýlanmaklygyny şo peýgamberin gawwarýar. Şondan sirim şo taada jany ruhun alýar diýip men eşitdim dipdir Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Ha sen eşiten bolsaň, sen hemişe Resulullah aleyhisselamyň ýanyna Resulullah aleyhisselamyň tawşyrygyny eder siyaqadany farafa'u firasha Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ellezî tuwfiya aleyh. Resulullah aleyhisselamyň mübarek düşegi janyn beren düşegini galdyrypdyrlar. Şo taýyny arasalapdyrlar, şo taýyn ýygnapdyrlar düşegi. Şo taýyn oham gazmany durupdyrlar sahabalar. Mübarek gabryny Resulullah aleyhisselamyň gazlandan soňram Hazreti Ali radıyallahu anh gabrın içine inip gabrın içine girýär. Hazreti Ali, Hazreti Fazl, Hazreti Abbas. Hazreti Abbas'ın oğulları Hazreti Ali girýär, Hazreti Fazl girýär, Hazreti Qasem diýen Hazreti Abbas'ın Resulullah aleyhisselamyň öz doğan oğulları bolýarda. Şola girýärler. Aws ibn Khuwali diýen sahaba Medineli sahabamışdyk. Bil aýdypdyr Hazreti Ali'ge, ey Ali, biz de Resulullah aleyhisselam'dan payımız alacak. Biz de bi pay, bi nesibe de koyma. Maňa da ijaze ver, men ne gireyin niye? Hazreti Ali oham maňa da ijaze ver akadan sen ne etek iýnip şu 4 tane sahabala mübarek gabra girdiler diýip sire kitaplarda şeýle gelýär. Bi Hazreti Ali ýanyndaki sahabalar bilen Resulullah aleyhissalatu vesselami çaharşembe giýjäň ýaryna mübarek Resulullah aleyhissalatu vesselami defnedilakadany mübarek gabrynyň üstüne topragy guýulakadany Resulullah aleyhissalatu vesselami jaýlaýarlar. Mahtumul Işan nagat awadan aýtýar. Mahtumul özge dini bozdular. Mahtumul özge dini bozdular. Iqlim iqlim şäher şäher gezdiler. Cefa bilen İslam dinini düzdüler. 63 yaşına geçti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Enemiz Hazreti Ayşe aýtýär radıyallahu anha, ma alimna bi defni Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Resulullah aleyhisselami haçan jaýlanýarlygyny, jaýlanjagyny bilmeýetdik diye. Birden seher wagtda, yani çarşamba daň atan wagtynda Resulullah aleyhisselam Doşemmeun guşluk can meriye, doşemme giyeceğin Resulullah aleyhisselam jaýlanmaya, yerlenmeye. Seşemmeni Resulullah aleyhisselam günnidi yerlenmeye, seşemmen giyecesi ki çarşemmen giyecesi ev gelye. Şol çarşemme giyecek giren vaktında Resulullah aleyhisselami jaýlajak bolup durallarını, yer gazyp durallarını, pil kulen gurulýan sesler eşitdik diye. İmam Beyheqiň rawayatynda. Enemiz Hazreti Ayşe aýtdy. Ewnçe Resulullah aleyhisselamyň jaýlanjagyndan häzir habarymyz ýok etdi. Birden pil kulenle gurully, birden ölçýäli ölçüp başladylar. Şol sesle geldi, billik Resulullah aleyhisselam inni jaýlanjak bolýar. Hazreti Enes radıyallahu anh aýtýär. İmam Buhariň rawayatynda Lemma dufina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qalet Fatime. Resulullah aleyhisselam yerlenen wagtynda Hazreti Fatime Resulullah aleyhisselamyň gyýyzy. Resulullah aleyhisselam jaýlanypdy. Resulullah aleyhisselam mübarek mehraban atasy bir ummatyň peýgamberi jaýlanyp duran wagtynda Hazreti Fatime gyýgyrypdyr Hazreti Enes'i. Ey Enes diýipdir Hazreti Fatime. أما كنت تقول ما شممت عنبرا قط ولا مسكا ولا شيئا أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ey Enes diýipdir, deslap Resulullah aleyhisselame tofragy güýülip başlanna Hazreti Fatime gyýgyrypdyr. Ey Enes, sen näetdiň mi aýtýatdyň? Wallahi men hiç bir miski, hiç bir enberi, hiç bir gaw ýysi men Resulullah aleyhisselamyň mübarek ýysinden gawraklat ýysgamak diýip sen aýtmaýatdyňmy?
Ey Enes, sen aýtmaýatdyňmy? Men hiç bir yüfek, hiç bir yımşak zady Resulullah aleyhisselam'ın mübarek ennamından gawrak, ýokumrak, yımşakrak bolsun, häzir elime degirip göremek diýip sen aýtmaýatdyňmy ey Enes? Sen näzire ýüreň etýär Resulullah aleyhisselam'ın üstüne gum sepmäni. Resulullah aleyhisselam'ın mübarek üstüne toprak kuyman näzire ýüreňiz etýär diýip Hazreti Fatıma gıygırtır. Keyfe tabet enfusukum en tehussu ala Rasulillahi et-turab sallallahu aleyhi ve sellem. Hey näzire ýüreňiz etýär diýipdir. Näzire eliniz var ya, siz Resulullah'ın üstüne toprak kuymanı, Resulullah aleyhisselam'ın üstüne gum kuymanı näzire eliniz var ya, ey Enes siyaqydan Hazreti Fatıma gıýgyr ya. Sen aýtmaýatdyňmy Resulullah aleyhisselam'ın iyisinden gawzat isgamak? Sen näzire Resulullah aleyhisselam'ın iyisini yerine çeginde goýjak bolýan diýip Hazreti Fatıma gıýgyza jydamanlar gıýgyrypdyr. İmam Buhariň rawayatynda Hazreti Ali radıyallahu anh aýtýär: "Lemma rumisa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jaat Fatimatu." Hazreti Ali Resulullah aleyhisselam yerlenen wagtynda Hazreti Fatıma başucuna geldi. Mübarek gabrynyň defesinde durdy. Oham eli bilen Hazreti Fatıma şu ellerini ayalaryna Resulullah aleyhisselam'ın mübarek gabrynyň gumlaryndan alaqadany gözlerini çekmäne durdy Hazreti Fatıma. Gözlerini çekip Resulullah aleyhisselam'ın mübarek gabryndaky gumlary alyp gözlerini çekip Hazreti Fatıma ağlamany durdy Hazreti Ali. İzinden şu şeýer aýtdy: "Mâzâ alâ men şemme turbete Ahmed alla yeşemme medeyiz zamani gawaliye." Hazreti Fatıma aýdypdyr: "Ay näme boljak bir adama şu Ahmed'in Resulullah aleyhisselam'ın mübarek gabrynyň gumuny topragyny alaqadan ýysgasa, ay şundan soňra hiç bir burunda gaw koku ýysgamany, hiç bir zady ýysgaman geçse näme armanyna galjak" diýipdir. Şu Resulullah aleyhisselam'ın mübarek topragyny ýysgan adam näme armanyna galýar, başga zady men ýysgamadym diýip. "Subbet aleyye masaibu law annaha subbet alal ayyami sirna layaliya." Hey men başyma bir musibetle döküldi diýipdir Hazreti Fatıma. Men başyma bir gynçylykla geldi. Eger şu musibetle, eger şu gynçylykla günnide gelse agyrlygyndan günni şu tada garalardy, giýje bolardy diýipdir. Şu musibetle, şu agyr ýükle eger günnide gelen bolsatdy, şu günni şu tada garalardy diýip Hazreti Fatıma şulary goşdy diýe Hazreti Ali radıyallahu anh. Ulamalar aýtýar, ýaş jawan dostlar, azamul masaib at beripdirler Resulullah aleyhisselam'ın wefatyna. Azamul masaib, yani musibetliň inki agyrragy, inki uluragy. Şundan aňyrda taryhy İslamda ulu musibet ýok. Her bir adamyň başyna bir gynçylyk gelse, bir musibetle gelse, şu qara gün ýadyna salatyn, şondan aňyrda qara gün ýokdur. Şondan aňyrda ulu musibet ýokdur diýilýär. Musibetle känne ýaş dostlar, her kimiň başynda gaýgyly we, gussala we, gamly we, bir narahatçylykla we, zinanaňdan şaýat narahatçylyk görýänlersiň, zinany adamsyndan gynçylyk görýänler. Aýş oglanım inni öýersem, gyýdym inni çykarsam gaýgyla tamam boljak diýen, görseň inni gyýdyň bir zeň uranda ýüreň sandyrýar, näme diýip zeň urdyka, bir saglykmyka, gaýgyla aýrylmaýar adamyň başyndan. Hey oglan ýok, oglanım bolsa diýe, oglan baly da gaýgy etip ýok. Hudaýa näzire bolarka, zamany bir teleke bolup barýar. Musibetli, gaýgyly mydan başda bada, ozally bir aýdanlar Hazreti Ahmed, İmam Ahmed ibn Hanbali Khorasandan biri gelipdir da, men faqat şunu sorajak diýip saňa geldim Bagdada. Meta yejidul abdu ta'mar raha? Şu adam şu bende haçan bir rahatin tagymyny atýar. Şu gaýgyly, musibetli, gussala, mydam bada şu tökönni diýdik, ýene bir zat tapylýar. Bu tökönni tamam boldy diýär, ýene tapylýar. Haçan adam dini ýaşalardan diýip, biri Khorasandan turup Bagdada bar sorapdyr. İmam Ahmed aýdypdyr, deslapky gadam aýagy jennete garşyn adamda şonna gaýgyla bärde galar. Dünýede bahimişe gaýgyla diýipdir. Musibetli bahamyn tökötdik diýseň ýene ba. Hey men bir musibetlenme, bir gynçylyklanma diýär-de, her bir adamda badawy.
Emmesin şu musibetin baka özünden beterrekler bir ýada sal, özünden beterrek bendeler gör. Sen ýaşap ýören günüň kän adamyň arzu edip ýören zady. Bizde de gaýgy ýok kim diýjek ola sen kinde görsen. Bagat müşkilat, bagat saktylar, bagat imtihanlar gyn bolupdyr. Allah özlerine kuwat bersin. Sen ba gynçylygyny da özüň fikir etsen ýa olara köýek edilse, sen baba şahane ýaşap ýön kim? Şuna näme gynýan sen? Diýiljek. Emma ulemalar aýtdy, "Azamul masaib Resulullah aleyhisselam'ın vefatı." Ya hemin Resulullah aleyhisselam'e degişli bolýan, bi hurmetiyle bolýarly inki olakon musibetli da musulman dogolla, şu fitneli, tamam musulmanlaryň ýüregini agyrtýan zatla. Şu mahal fezai mecazida yet hemmeňiz habaryňyz ba. Resulullah aleyhisselam'ın mübarek gadamgalaryna, mübarek Arabistan ýurduna Resulullah aleyhisselam'ın sahabalarynyň batan ýerini İmam Malik mezhep başlaň biri at minmen gezýänmişdik. Näme Batay Medine'de behterin atlary barmışdyk. Minmen gezýänmişdik. Batay sahabalaryň batan ýerler men at bilen olaň üstünden defeläp ýörmek biýedipçilik bolýar diýip sizre geçen adamlar da var. Emma Resulullah aleyhisselam vefat etmedinden önce Arap ýurdundan müşrikler, kafirler çykaryň diýip tapşyrypdyr. Emma buňkun müşrikleri, kafirleri Allah ve Resulü'nün düşmanlaryny nagad hezineli bilen otak getirilipdi. Şundan aňyrda musibet bam käşi musulmanlara. Resulullah aleyhisselam çykaryň diýip tapşyran zadyny dogur olar nagad hezineli bilen getirilipdi. Derhaliki döwrekde nagad musulmanlar açlykdan gezip ýörler. O Gazze'de musulmanlar açlykdan gyrylyp ýör. Emma nagad hezineli boldy. Mahtumun işanın aýtýanna bu bir musibet ha, bu bir dert ha. Melek kıymatın bilmän gabilar, az bahaýa satdy neçe sabiler, arzu ile geçmiş önkün nebiler, celil rahmeti sen senada belli. Geçen peygamberler arzu etip gelipdir. Resulullah'ın bir ummatından bolsak da diýip. Emme bu perişte ýal kıymatın Resulullah aleyhisselam'ın kıymatını bilmäni nagad bi hurmetiyle ay Mekke'n golayna, Medine'n golayna, Ceziretul Arab'da da nesip etmek gerektir haşi, yaş, jawan noslu. 1400 ýyl soňra Muhammed Resulullah'ın ışqı bilen oturan siz ýaly da badyr. Emma Resulullah aleyhisselam'ın düýbüne walaqadan nesip etmeýärle de badyr ha. Ay 200 kilometr fasılada ya falan fasılada diýilýär. Käben 200 metr golayna, 200 metr gapdalyna Ebu Cehle yaşaptır. Emme iman nesip etmendir. Abdullah ibn Urayqit Resulullah aleyhisselam Mekke'den Medine hicret edene Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen Resulullah aleyhisselame salgı berýän, yol kökedýän Abdullah ibn Urayqit. Bugat direnmişdik şu ayak jaý düýäň jaýyna gören wagtynda şu düýäň üstüne yük barmy, yük ýokmy? Şu düýäň üstündäki oturan zenanamışdykmy ýa adammışdykmy? Şoňa çellin bilýänmişdik. Sizre bir deren adam. Resulullah aleyhisselam ile Hazreti Ebu Bekir Siddiq Medine eltenne Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr. Sen zähmet çekdiň, şondan ahir zaman peýgamberi bilen sen geldiň. Ey Abdullah ibn Urayqit, iman getirdi diýipdir. Nesip etmek gerek ha. Nesip etmek gerek ha. Ola aýdypdyr, iman siziň özüňizniki bolsun, maňa kireýim beriň diýipdir. Nauzubillah. İman sizin özüňizniki bolsun, maňa kireýim beriň. Maňa düýe berjek diýdiňiz, şo düýeler beriň. Nesip etmek gerek ha. Ve Arabistan ýurdunda ýaşaýa Resulullah aleyhisselam'ın özü bilen bile gezelle badyr. Emma adamyň agyr gelýän zady bir İslam alemine bir agyrlyk berýän zady, İslamyň düşmanlarynyň dilleri uzalyp başlaýar. Ozal her ýerden şöbhe oklapdylar. Hay görýäňizmi? O araplaryň özleri da İslamyny bilmeýän ýöllaha. Bir şöbheli gelýän musulman jawan oglanlara bir fitneli, musibetli her ýerden ýagypdy da. Hudaý Taala näme diýär? Jawan dost, öz ýüreňdäki imanyň erzişini bileýil. Hudaý Taala aýtdy: "Em hasibtum en tedhulul cenneh ve lemma ya'lamillahu allazina jahadu minkum ve ya'lamas sabirin." Hey cennete siz rahatlyk bilen girer mi diýäňizmi? Size bay gynçylykly geler, şo gynçylyklaryň beraberine imanny sabr etýärler, Hudaý tanymasa cennet bolmar diýipdir. Gynçylykly her ýerden geljek ha bize. İmanymyzy şekoklajaklar, şöbheler getirjekler.
Ya Hudaý Taala aýtdy: "La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna minallezina utul kitaba min qablikum wa minallezina aşraku adan kesira." Hükmen kan ediyetler kafirlerden eşdersiniz diýipdir Hudaý Taala. Sen dinin marada, sen peygamberin marada, sen namazın marada, sen hijabyň marada, sen bol gezip ýörüşiň marada kan ediyetleri eşdersiniz diýipdir Hudaý Taala. Sen girenne Hudaý Taala bize öwünden sana ýüregiňe etminany galp beripdir ha. Musulman adam Kur'anyň mefahimlerini, ayetlerini gözleýän bolsa, hay bula ozurlan Hudaý Taala aýdypdyr. Şimally fezai mejazi gir. Hay şobhele oklanypdy. Biz bilýärlerden moleýliň ýaş jawan dostlar. Hazreti Sadi nagad awadan aýtdy: "Şeppereger vesle aftab nakahat, ronagy bazary aftab nekahat." Yerganat ba men günnüz gawurmayan günma şu gün bolansaň men çykmayan ýeni bilen öz çykman nurya men gün gawurmayan nimekligi bilen günüň erziş kemelýämi? Rasulullah aleyhisselam'ın erzişi hiç wagtda kemelmer bu zatla bilen. Belki musulmanly muňa oýanar, musulmanly muň gadryn gawuler siz ýalakla. Rasulullah aleyhissalatu vesselam näme diýär? Min eşeddi ummeti li hubban nasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi. Subhanallah. Men ummatymdan Mahtumul İşan diýipler başlamyzdaky aýdanymyzda kıymatı erzişin bilýärli de ba, bilmeýärli de ba da. Men ummatymdan menden soňram bir tofar ummatymdan adamlar geler. Tamam ehlini malın feda etmeklige razi bollarly kaş birçi Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek jamalyny görsek daşy malym mülküm feda bolsun diýerli de bolar diýipdir. Elhamdülillah siz ya Allah. Rasulullah aleyhisselam'e ol erzişin bi erziş etdiklerde ol nesip etmek gerekdir ýaş dostlar. Biz kadryn bilýärlerden moleýliň. Tawana malisi bala, ha haji gitýäňiz, hajiň pulun beriňin ne olara. O da bir kafirlara harz etip ýölle diýip bir şöbeheler oklanýar. Ey ýaş dostlar, ol şöbehelerden çykaýlyň. Eger tawana maliýiňiz ba bolsa, gidin Rasulullah aleyhisselam'ın ýanyna. Eşma bir adam ýüregini boşatmadan senin biriniň ýanyna barmaýarmy? Bir ahunyň ýanyna gelýär bir, ay ýüregim da boşady. Biz qarga günah bolupdys. Güýjüň ýetýän bolsa wagt güýmeme, ýol açyk wagtynda git Rasulullah aleyhisselam'ın baş uzunna dur. Ya Rasulullah, qarga günah bolaqydan taňa geldim ha ya Rasulullah. Ýaşym gişik diýme. Häzir men oglan bolýan diýme. Meňe saklamak gyn bolýar diýme, wagt güýmeme. Bar Rasulullah aleyhisselam'ın ýanyna. Kıymatyny sen bilýärlerden bol. Janyn malyn ber gitmeklige razi bolmak, görmeklige razi bolýarly bolar diýipdir. Biz şolardan moleýli. Rasulullah aleyhisselam marada. "Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima." Qarga günadamy. Hudaý Taala aýtdy: "Eger şol mu'minler, günäli qark bolan mu'minler sen ýanyňa gelsele, sen ýanyňda, sen huzurunda duraqydan Hudaýa men günämi geçdiýsele, sen hormatyňa sen ne bolansaň, sen ne şulan günäni geçdip dileseň, lawajadullaha tawwabar rahima. Hükmen %100 Hudaý toban kabul etýän rahimli Hudaý tafarly günän geçilýär. Ey janyň malyň sen feda edaqydan gidende sen günän geçilýär. Hudaý Taala ayet aýdypdy. Erzişin bilmeýärli sen bilýärlerden bol. Biz bilýärlerden moleýliň. Wagt tawanı mali çatmaýa, janym bilen gitjek. Rasulullah aleyhisselam'ın ýoluna erziş ver. Rasulullah aleyhisselam'ın dinine erziş vereýliň ýaş dostlar. Fezai mejazida kan oglanlar waha. Gawzatlar kulak asýarlar, gawzatlar dinleýärler. Gaw Allah kuwatlar da berýärler. Ondan gelin zinetlendireýliň. Ola da bir gawzat. Gaw oturşykla bolýar, kelasla bolýar, himayet edeýliň. Dinimize erziş vereýliň. Dinin ubuhatini, izzetini galdyreýliň. Her kelaslar gözesen näme ýaşulla bolmaly? Hani ýaş oglanlar? Hani ýüregine Muhammed peýgamberiň ışky bala? Arkalaşmaly, dine erziş vermeli, dine izzet bermeli. Ay men gelenim bilen men hiç de saklap başarmayan, ýadymda galmaýar. Ýok. Bir wagtda bir ýaşul zenanalyň biri bir wagda bar ýan bolmalla, omyň agsyga aýdypdyr. Eje näme aýdyldy bu? Ay bilemäg ogul, zatda galyna kellemdi. Onda sen nä hiç de beklep bilmeýän bolsaň, saklap bilmeýän bolsaň näme diýip gitýäň diýipdir. Ol ejesi akıllymyşdyk.
Janagul şu elek başı elegi getir diýipdir. Bir suwa bolmaly şu elegi şu suwa batyr çümdir diýipdir. Şondan bir suwal, "Ay elek suw saklajak. Sen men diýenim et" diýipdir. Galdyrýa, elek şo duruşuna suwlary geçirýär. Han gaýtadan bir gör diýär. Ýene gaýtadan şeýtdiýär. Ay 4-5 gedek taby suwaldyrjak bolýar. Oham näetdi suw galdymy? Ýok, galmady. Suwa galmady janagul gözleş arasalandymy diýipdir. Arasa bolup galýar näçe gedek ýuwulsa. Men sen ejeň de şonu ýalypdyr. Ay baryan zada saklap bilemek diýipdir. Emme işden wagtymda bir aglayan, işden wagtymda bir haýyrlanýan, ay özüme arasalayan zat galmasa da şu elek ýaly bolýar ejeň diýipdir. Sizlere bir erzeş vermek gerek ýaş dostlar. Be her hal olakon musibettir. Şu Resulullah aleyhisselam marada Hazreti Fatime şu goşgulary goşakydan ay sen bir mübarek tofraňy ýysgan adam, indi mundan soňra men hiç dat kokyny ýysgamadım diýmekligi bilen näme armanda galjak diýip Hazreti Fatime şeýtdir baş uzunna aglatyp Hazreti Ali şeýle nagletýär. Bir almal derslemiz şey ýaş dostlar. Hudaýdan kän dilemeli zatdyr. Husna hatime. Yani adam ahir demde qaw ýagdaýda jan mereyli Hudaýa köni ýasullamyz kän doga etýämişdik. Awwal dem aman, ahir dem iman. Hudaýdan kän dilemelşi. Hudaýa bir qaw ýagdaýda husna hatime, qaw ýerde, qaw güllerde, qaw gijelerde, qaw ýagdaýda men jan mereýin ýakydan bir dilemel zatlaň birişi. Ýöne bir qawlugy da adam näzire jan merjegine alamatla ba diýipdir ha. Resulullah aleyhisselam aýtdy, "Kema ta'işuna tamutun." Qaw ýerde jan meresin gelýärmi? Qaw ýagdaýda jan meresin gelýärmi? Şol qaw ýerlerde kän görün. Qaw ýagdaýda jan meresin gelýärmi? Şol ýagdaýlar kärek özüňe bername et şonu. Kema ta'işuna tamutun. Näzire ýaşasaňyz şozure jan meresiňiz diýär Resulullah aleyhisselam. Näzire ýaşasaňyz şozure jan merersiňiz. Wa kama tamutuna tub'asun. Näzire jan merseňiz kıyamatda şo ýagdaýda turarsyňyz. Husna hatime Hudaýdan kän dileýliň. Musulman, mu'min musulman dogullar. Resulullah aleyhisselamyň dileýän zadymyşdyk. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Hudaýa himme işlerde biziň akıbetimizi hayır et diýip Resulullah aleyhisselam dileýämişdik İmam Buhariň riwayatynda. Husna hatimani Hudaýdan kän dileýliň. Ulamala şu barada gurrun edipdirler. Bir emakeni mukaddese, ay hacı gitýär, Mekke gitýär, Medine gitýär bir adam jan merýär. Ya mescide gelipdir, qaw ýagdaýda namaz okypdy, oka jan merýär. Secde edip duran ýagdaýynda jan merýär. Ya bir mübarek güllere, mübarek gijelere düşüpdir. Şolaň içinde jany berýän adam, şolaň hemmesi husna hatimen alametler diýilýär. Allah hemmemize nesip etsin inşallah. Qaw jaýlarda, qaw ýagdaýlarda, qaw güllerde, qaw gijelerde jan bermek şu hemmesi husna hatimen alametler diýe. Ondan sonra ulemalar mustahab bilipdirler nämäni? Hudaýdan dilemäni, Hudaýa men jan merýänim qaw ýagdaýda bolsun. Hudaýa men jan meremde qaw ýerlerde jan mereýin. Hudaýa men secdede, mescitde, namazda, qaw ýerlerde men janym allyp dilemeklik mustahab diýipdirler. Näme diýip? Hazrat Ömer radıyallahu anh dileýämişdik. Hazrat Ömer'iň dilegimişdikçi. Allahumma erzuqni şehadeten fi sabilik wej'al mauti fi beledi rasulik sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Buhariň riwayeti. Hazrat Ömer doga etýämişdik. Hudaýa maňa sen ýolunda şehadet nesip et. Men sen ýolunda şehit bolup dünýeden geçeýin. Iýze men ýene jan merýän ýerim sen Rasulyň, sen peýgamberiň şäherinde bolsun, başga ýerde bolmasyn. Medinede men jan mereýin diýip Hazrat Ömer doga etýämiş. Dogasy kabul bolýar. Mihrapda şehit bolýar. Şehadet nesip etýär, dogasy kabul bolýar. Öz Resulullah aleyhisselamyň mübarek şäherinde Medinede jan merýär. Ulamalar şuň üstünde de gurrun edipdirler. Behterin mukaddes mekanlar Mekke bilen Medine diýilýär, mescitler. Emma hemme ýeriň ýüzünden enki gawrak ýer Mekke-i Mukarreme, Medine-i Munawwara. Bulan içinden haýsy qawy? Medine-i Munawwara qaw diýip aýtýar ulamalar. Mekke'den illerräk bolýan ýer Medinede bir adam jan berse gönünni diýär. Allah hemmemize nesip etsin inşallah. Son Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar: "Men istata'a an yamuta bil Medineti felyamut biha."
Haýsy bir adam başarsa jany Medinede vermekle şo Medinede can versin dipdir Resulullah aleyhi selam. Medinede can versin. Fe inni eşfe'u limen yemutu biha. Ahrajahu İmam Ahmed rahimahullah. Kim Medinede can verip Medinede jaylansa kıyamatda men özüm şonu şefaat berýän dipdir. Kim Medine'de galyp Medine'de jaylansa kıyamatda men özüm şoňa şefaat berýän dipdir. İmam Şafii rahmetullahi aleyh de aýtdy ondan sürem. Başarsan mukaddes mekallarda can mereýliýakadan musulman adam dilek gezmelipdir. Ay Mekke Medine nesip etmeýe. Başga bir gaw ýerlerde sen can merseň de ýene jaylanmaň da gaw ýerlerde bolsun diýakadany musulman adam aýdyp tawsirdir. Ay meni oglanyňa aýdamaly hemmekşiňe başynda bazat be. Janagul men dünýeden geçemden soňram meni falan gowirçylyga akydyn, falan işan madyr, falan alim madyr, falan ýagşy adamlar bardyr. Men şu gawa adamyň ýaragyna jaýlajak boluň diýip aýtmaklyk şoň özü mustahap diýipdirler. Meni gawa adamyň ýanyna jaýlan, gawa adamyň ýanyna men ýerläň diýip şunna tawsyrmaklyk, şunna dilemeklik şoň özü mustahap gawdat diýipdir. İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Näme ýagşy adamlara rahmet ýinýe, sen üstüne rahmet gelip durar. Ýagşy adamlaryň hormatyna senne gönenip ýatarsyň diýip İmam Şafii aýtdy. Munna Hazreti Ömer radıyallahu anh görmeýäňizmi enemiz Hazreti Aýşadan diläpdir. Hazreti Aýşäge iýberýär. Resulullah aleyhisselam ýaty, sen ataň Abu Bakr Siddiq ýaty, maňa da ejazatmy şu ýagşy adamlaryň ýanyna ýatmak diýip, ýogsa bagide tamam sahabalaryň ýatan ýeri. Emma gawdan gawrak Hazreti Ömer diläpdir. Biz de şu gawa adamyň ýanyna men jaýlan diýip dilemek bir de bir mustahap zatlaryň bir diýilýär. Ya meselen jymga günne adamyň jan bermekligi fazilatilli ya Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy. Ma min muslimin yamutul jumu'a yamutu yawmal jumu'ati aw laylatal jumu'a illa waqahu Allahu fitnatal qabr sahih at-Tirmizi. Haýsy bir adam jymga gün ya jymga giýje jan merasa şol adamlar Hudaý Taala qabr fitnesinden saklar diýipdir. Hudaý tebarek we taaladan dilemeli zaşy husne hatimani. Bir adamla ba ozul şayet gezip ýörüşleri bir formrakdyr. Qazawet etmeklik bir adamyň ýyzynyň keplemeklik, ol adam ýagşy adam ya ol adam teleki adam diýakydan keplemeklik hiç bir musulmanyň haky dädir. Bir adamyň ýyzynyň qazawet etmeklik bir dogry zat dädir musulman dogry. Hey falany teleki adam. Hemişe hayır gümelli bolmalydyr musulmanlara. Hemişe hayır gümelli bolmaly. Halk ýagşy men ýaman, halk buğday men saman diýede köndüle. Halk ýagşy men ýaman, ay menden gawdur şo, bizden gawdur şo. Gümanyň hemişe gaw bolsun. Hazreti Aýşe radıyallahu anha tohmet vurulan wagtynda, ol zina bilen nauzu billah enemize tohmet vurulan wagtynda Hazreti Ebu Eyyub diýen Halid ibn Zeyd diýen sahaba öýüne gelipdir. Min zinany saýdypdyr. Ya Ebu Eyyub, ey Ebu Eyyub, eşitdiňmi adamla Aýşe barada näme diýerlerini eşitdiňmi diýipdir. Hazreti Ebu Eyyub aýdypdyr, bela diýipdir, eşitdim diýipdir, eşitilmejekmi? Hemme kiş görüň etýär. Ýöne ýalanna diýipdir, ýöne bir ýalan zady ulultup ýörle da diýipdir. Zinana saýdypdyr, hemme kiş görüň etýär ha şonu diýipdir. Adam saýdypdyr, görüň hayır gümen ýanysy. Zinanasyna wakakydan aýdypdyr, ey zinana, sen özüň şo teleki işi, şo fahişe işi özüň edersiňmi diýipdir. Hudaý saklasyn, näme diýäň diýipdir zinanasy. Sen özüň şonu etmeklikden çekinýän bolsaň, Resulullah'ın ýanyna Ebu Bakr Siddiq'in gyýdy senden gawrakdyr diýipdir. Inni gürrüň etme, onu tamam et diýipdir. Ýöne bir näçe neferiň aýdany bilen onu ululçak bolup durma, senden gawrakdyr ola diýipdir. Hayır gümenli ýanyşy. Her kim marada hayır gümenli bolmaly. Halk ýagşy men ýaman, halk gawy, hayır gümenli bolmaly. Husne hatimeň üstünde görüňde bir gaw ýagdaýla, bir gaw zatla adam jan berýärda. Hey biz şol soňram görýän gaw adam bolmaly, bir gaw gulleri düşüpdir, gaw jaýlary düşüpdir. Gaw mukaddes mekanna, zamanna jan beripdir. Gaw adammışdykdan hem diýip on biz günäsini boyun almaly. Bir wagtda Sultan Murad giýje özi kasrynda duran wagtynda daşaryk bir aýlanjak bolupdyr. Gullukda bolýan serwazlaryň başyna fermandelerini aýdypdyr. Men bilen bile daşaryk çyk, men libasymdan çykaýyn, öz şanlygymy, sultanlygymy bildirmeýän bir raýyata aýlanjak diýipdir.
Gasrından çıkıya da şerik gittiye yankı fermanda bilen bile. Bir yerden baryan wagtynda bir adam süýünüp jan berip ýaty, deňesinden her kim geçikdiýän bolmaly. Her kim geçikdiýe işleri ýok. Ama özün sultanlygyny tanıtmany, Sultan Murat baş uzuna barıpdyr. Hey bu adam jan berip duran, näme miň daşyndan siz dewrewünden bir tafawut geçip barýaňyz. Munna innäňiz ak diýip, hiç kimde miň sultanlygyny bilmeýe şeýle gyýgyrypdyr. Geçip barýan adamlar aýdypdyr. Ay 10 ýyl teleka adam ýokdur diýipdirler. Bu adam hemişe meyhanada, hemişe bağışlan zinaň ýerine gezip ýören adam be. Mundan aňyrda teleka adam ýokdur diýäkadan adamla geçip barýar. O Sultan Murad aýdypdyr, ay her jire günäsi kän bolsa, her jire fasyk bolsa da Muhammedin ummatyndan nämişi diýipdir, näme innäňiz ak diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Resulullah'ın ummatyndan nämişi adam, näme himmäňiz geçip barýaňyz diýipdir. Han men öýüni ýerde, men belli bir jaýyny ýerde. Adamlar aýtdylar, aňyrak gitseň şol falan ýerde öýü badyr. Ýanyňky fermanda bilen göterýär sultanyň özi, emma hiç kim sultanlygyny bilen ak. Göterakadan ýanky adam öýüne garşy ýakdýärler. Esersine salan wagtynda zinanasy görüpdir, adamsyny ağlap başlapdyr. Zinanasy görüpdir, adamsy jan beripdir. Ağlapdyr zinanasy. Rahimakallah, rahimakallah ya veliyallah. Allah sana rahmetsin ey Allah'ın dostu diýipdir zinanasy ağlap. Eşhedü enneke minas salihin. Min şahit sana sen ýagyşy adamlardan, sen gawa adamlardan diýip zinanasy ağlamany durupdyr. O sultan we sultanlygyny tanıtmany bir näzire bolýar diýipdir. Daşarda adamla mundan aňyrda teleka adam ýok diýip ýörler. Sen muňa sen Hudaýyň welisi we Hudaýyň dosty diýipdir. Zinanasy aýdypdyr, ay adamla on diýer diýipdir. Bu adam beter ýagyşy adamdy diýipdir. Öz günnilerde işleýärdi. Gijelerde gazanýan jazadynyň bir bölegine bize harjy diýip, biziň nafagamy goýýardy. Bir bölegini aýlanýardy şu meyhanelerde hafasular satyn alýardy. Bir musulman günäden ýatsa, musulman günäden galsa, İslam'a bir hayır verdigim bolar diýakydan alyp öz dökýärdi şonu diýipdir. Bu adam meyhanak ýerýe özü şol meyhanak elinden düşdüginden, pulunyň ýetdiginden hafasular alye bir musulmany günäden alqallygym bolar diýakydan güýjüniň çatçygyndan alaqadan getiripsinden dökýärdi. Bir musulmany elhamdülillah günäsiniň öňüne men geçdim diýakydan şeýtýärdi. Ohamal zina bilen töhmet urulýarlygy bir belli fahişe zinanalar arşyn barýatdy. Şu elinin gazanýanynyň bir bölegini şoňa berýärdi. Senden hahiş etýän, tä daňat ýança hiç bir adam üstüne getirmesene. Sen şunu al gazanýanyň şundan akýan nädir diýip şoňa berýärdi. Daňat ýança hiç kim getirmesene diýakydan şeýtirip öýe urlyk gelýärdi. Elhamdülillah bir nefer ýene men günäden alqallygym bolsunna, men bir islamy hyzmat etdigim bolsunna, bir musulmany günäden alqallygym bolsunna Hudaýa diýakydan şeý diýetdi öýe gelip. Ay men aýtdym, sana adamla biderek töhmet vurarlar. Allah bilýär, Allah bilse bolar diýetdi. Allah bilýär, Allah bilse bolar. O zinanasy aýtdym diýe men sana hiç kim zinada sıkmar ha. Sen şizre teleke tanıyarlar. Ol zinanasyny aýdypdyr gulakadany. Sen gördi duraga diýipdir. Sultan geler maňa zinada çykmany diýipdir. Sultan geler maňa zinada çykmany diýdiýende sultan aňlaqydan kellesini açypdyr. Yüzündäkini aýyrypdyr. Wallahi men Sultan Murat diýipdir. Meni Hudaý Taala onda şuňa garşy getiripdir. Biz ýagyşy adam, bir ewliýa adam, bir gawa adammışdyk. Millet maňa biderek gazawet edipdir. Millet maňa teleke diýänmişdik. Miň dogurlygynyň hormatyna Hudaý Taala men gasrdan çykarakydan özüm göterip elim bilen getirdim. Wallahi erti bolanda ulamalar diýşirerin, ewliýalar diýşirerin, sultan özümde gelerin maňa zinada çykyp edep bilen men jaýlar diýipdir. Oturan ýerinde bir näçe nefer biderek teleke adam diýilýär. Gawyny telekani gazawet etmek biziň işimizdedir. Kimin halyn kim biler, kim yaratsa şol biler. Kimin halyn kim biler, kim yaratsa şol biler. Allah'ın ýanyna näzire. Oturan ýerimizde bir neferin awry bilen oýnamak musulmançylykdan dädir. Maktumul Eşan nagat awadan aýtýar. Biri-birin çapmak ermez erlikden. Biri-birin çapmak ermez erlikden. Bu iş şeytanidir.
belki körlükden näme bunu işan. Ay bir şeytani zatda oturan yerinde bir adamın awry bilen näme edip ýörenini bilen ak, näme çekip ýörenini bilen ak, näzire başynda müşkilaty badygyny bilen ak. Ay o telek adamdyr o. Ol telekani gawyny gazawet etmek bizim işimizdädir, mümin musulman dogalla. Bir wagtda Hazreti Musa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam şaýy şo teleki diýäniň günahyny görendir ha adam. 20 ýyl mundan önce, 10 ýyl mundan önce biriniň günahyny şaýat görendir. Emma on aglap tawbasyndan habarymyz ýokdur. Hom günahkar bolup ýakamyz tutullar. Hazreti Musa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam Beni İsrail bilen bir ýerik çykýar. Yağın yağman wagtynda bir yağın dilejek bolakydany. Hazreti Musa Beni İsrail bilen elin aldyrakdan doga etdi. Hudaý Taala aýdypdyr: "Ey Musa, siziň araňyzda bir adamma 40 ýyl bäri meni Hudaý bilen mübareze edip ýödipdir. 40 ýyl bäri şu günäleri etdi, bir gezek meni Hudaýa yüzlenip estağfirullah Hudaýa men günäm geç diýen akşol adam dipdir siziň araňyzda ba. Şo bolsa siziň araňyzda ýagyn size ýok, şonu çykaryň dipdir Hudaý Taala. Ey şu gurrun şu oturan cemaatlarda ha kaç taşlarda gezip ýören, bu günah gark bolup umydyn üzüp ýören, ay men günälemma, inni men mescide men baryp boljakka, Hudaýyň huzuryna çykyp boljakka diýerler eşitdaşyny. Hudaýyň günahkarly barada nagad rahmilligini bir daşarda gezip ýören, günah gark bolup ýören bir ýaş oglan eşitdaşy gurruňy. Nagad Hudaý Taala günahkarly barada rahmilligini. Hazreti Musa aýdypdyr: "Ey Beni İsrail, aramyzda biri bolmaly, Hudaý Taala ýagyn ýok diýipdi bize. Günäsi kän adam özüň bilýändirsiň, özüň çykdan git" diýipdir Hazreti Musa. Hiç kim gymyllamandyr. Ýanky günäkär adam 40 ýyl günäge gark bolup ýören adam bilipdir da özüni. Şotada duran ýerine: "Ya Rabbi, anal yawm iza kharajtu beýnen nas fadihtu." Hudaýa diýipdir: "Ey can Allah, men şumal şu märekäň içinden çykyp gitsem, men biýavrey boljak Hudaýa" diýipdir. Egerde men şulaň arasynda galsam, çykmasam, bir dogollamyz hemmesi susuzlukdan helak boljak. Hudaýa men başga ýolum ýok. Hudaýa men sen gafiňa ýüzlenýän. Hudaýa men günämi geç, estağfirullah. Hudaýa men günämi geç diýip ýanka adam başyna kellesinde bir ýalyk barmyş. Ör taqadany jemiň arasynda Hudaýa men günämi geç diýip ýalbaryp durupdyr. Şo wagtda ýagyn ýagmany durupdyr. Adam da çykmady. Hazreti Musa aňalakadan Hudaý Taalaga aýdypdyr: "Ya Rabbi, nazelal matar we lem yahruj ahad." Hudaýa bir adam çykmady, ýagyn ýagmana durdy. Hudaý Taala aýdypdyr: "Ey Musa, ýagyn kimden sirim saklanan bolsa, şoň hormatyny da ýagyn berildi" diýipdir. 40 ýyl bäri günah edip bir gezek tawba etmedik bende, meni Hudaýa yüzlenni, Hudaýa men bagyşla diýdi. Günahlarına geçtim, ýagynna şoň hormatyny size berildi diýipdir. Adam günäsini görýändirsa, o tawbasyny ýüreginden ýandyrakdan estağfirullah diýerlerini, garankyň içinde gözünden ýaş gaýtdyrýany göremizak. Ay oglan wagtynda, ýaş wagtynda, mujarrat wagtynda falan iş etdi diýäkdan utandyrmak musulmançylykdan dädir. Hemişe musulmanyň ýagşysyny görmek biziň wezifämizdir. Hazreti Malik Dinar Demeşk'te bir ýyllap görün Hudaý Taalany. Bir ýyllap Hazreti Malik Dinar Demeşk'in mescidine etikaf oturdum diye. Özüme gawadym diýdirjek bolup diye. Adam gelen wagtynda namaza durýatdym. Özümde içimden aýtýatdym: "Ya munafyk, ey munafyk" diýip özüme şeý diýetdim diye. Hazreti Malik Dinar bir ýyllap mescidde özüme gawadym diýdirjek bolup etikaf oturdum diye. Bir ýyl geçenden soňra bir ses eşitdim diye. "Ya Malik, ma laka alla tatub." Mescidde bir özüm etdim. "Ya Malik, ma laka alla tatub." Ey Malik, näme bolýar sana tawba etmeýän, mizinden bolmadymy? Bir ýyllap riýa bilen ýykyldyň, ihlas bilen ýykylmak wagtyň bolmadymy diýip bir ses eşitdim.
Şondan gözüme yaş tegelep, yüreğim ışıktan dola akıdani, Hudaya mezinden bollu diye akıdan namaza durdum diye. Hemen salam vermekem özüme qavadım diýdirjek bolup ýetdim. Adam legelli bir 20 nefer adam gel akıdani, ey senden qavadım tapmadyk, şu mescidin özüne sen eýe bolsana diye akıdan geldiler diye. Ey Hudaya sen edeni işin näme? Bir ýyllap men riya bilen özüme qaw diýdirjek boldum. Bir adam gaftan gelmedi maňa qaw diýip. Emme birçegede ihlas bilen sana yıkıllım, adamla 20-20'den maňa gel sen qavadım diýip başladylar. Mescidin eýeligi de gerek geldi akadan Hudaýyň riyazatyna garşy çykyp gitýär. Bu gadry ewliya bolupdyr. Bir wagtda bir dehriye, bir kıyamata ahirete inanmayan bilen Hazreti Malik bir zadyň üstüne bahsy bolýarda. Hudaý barada oham bilen ikisi uzoga bahsler tulany bolýar. Hazreti Malik soňam şizre ewliya bolupdyr. Adamlar aýdypdyrlar, "Ey siz ikiňiz de dogry diýip ýöňiz, bize bir açyklasaň." Ol dehriye aýdypdyr, ikimiz ol kafir aýdypdyr Hazreti Malik'e. Bir ot ýakylyş elimiz diýipdir, ikimiz de oda salaýly. Haýsymyzyň eli ýansa, şoňky batyl ýollugy, ýanmaýanyňky de dogurdygyny milletiň özi görsün diýipdir. Hazreti Malik'e dinar bolýar diýipdir. Ot ýakýarly adamlar da duran bolmaly, ikisi bile oda elini salýarlar. Hi otda ikisiniň de eli ýananak. Hey odyň wagt geçse ikisiniň de eli ýananak. Elini çekýär. Hazreti Malik'e dinar gynan ýagitýär. 70 yaşadım, 70 yıl Hudaýyň bendegisinde boldum. Bine men ihlasym bitin näme bir kafir da menne ikimiz de deň bol elimiz yanman çykdy da narahat bolýar ýatýar. Diýişinde bir ses eşitýär, "Ay tagzir özüňde Malike dinar. Sen eliňi ol dehriye kafir bilen bile oda salmalatdyň. Aýra-aýra salmaldyň. O kafirin elle sen eliň hormatyna otda yanmat" diýipdir. Elin joda salanmalsan, aýra-aýra salanmalsan o kafirin el ýanýatdy. Emma sen bile elin sallyň, sen elin hormatyna oň eline ýakmadyk diýip bir ses gelýär. Görün Hudaý Taala bir adamyň takdirini telekelikden ýagşylyga öwürmekli Hudaý Taala'nın eline. O gazawet etmeklik biziň hattymyza dädir. Ýaş mümin musulman dogolla. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in Hazreti Fatime bilen bolýan bir gurrun ba. Tarihte mana Hazreti Fatime, Hazreti Ebu Bekir Siddiq'dan bir ökelek gitti diýilýän gurrun. Hazreti Fatime bilen Hazreti Ebu Bekir Siddiq, ta Hazreti Fatime dünýeden ötýänse, aralarynda kepleşilmän gezilipdir diýilýän bir gurrun ma, onu wagtymyz boluşdy inşallah geljek haftede içindäki dersleri bilen beýleki Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in içindäki sireti gurrunlary bilen hytmatyňyza ýetişdireriz inşallah. Bir mowzuny jembendi etsek, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek defnedilýän yeri şol jany mübarek ruhy qabız bolan ýerde diýakadan Hazreti Ebu Bekir Siddiq şeýle aýtýar we Resulullah aleyhissalam şo taada jaýlanýar. Biziň de fiqhymyzda ulamalar aýtýan zady husna aqibet, ýani gaw ýerde jan bermek, gaw wagtlarda jan bermek, gaw ýerlerde jaýlanmaklygy dilemeklik şoňa qawi mustahab zatlardan dip ulamalar şeýle aýtýar. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala husna hatimany hemmemize eserlemiz bilen bile tamam musulmanlara nesip etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala qawi ýagdaýda janymyzy alyp, qawi ýagdaýda jan berip kıyamatda da qawi ýagdaýda Hudaý taalaň huzuruna barmak hemmemize nesip etsin inşallah. Ötellen ruhşat bolar ýaly bir elham 3 ihlas okyp täzeden köneden dünýeden geçerlemiz vardır. Eserde daşarda kulak asalan umidvarlar vardır. Ruhlarına bağışlar okuyverin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.